Bismillah, velhamdülillah, salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillah, Allah subhanahu teala şu dünyalıkta yaşaganda Allah'ın barlığın birligin bilip, tıyılganlarından tıyılıp koşkanların ötüp yaşarga Allah teala nasip eylesin. Haminde şuşa gamel gaybedetlerimizni kılarga Allah teala güç birsin, kuvvet birsin. Bizge indi köngüllerimize imanlarımızı kılsın. Ayet tevfiqinden bizni Allah teala ayırmasın. Haminde şundan da cemaat ten zayıflığı bulgan kibik köngül zayıflığı da bar. Tenimiz güçlü, nık, tazasa bolgan kibik köngülnün de nıklığı haminde anın da tazalığı bar. Haminde köp şırakta indi işitirge toru kile indi mine hazrat yaki da olmasa indi başka bir kişilerden indi şunday sözler mine niyet kıldım. Indi yaxşı işlerge niyet kıldım. Amma lakin nersegadir kilip çıkmadı. Indi nersegadir barıp çıkmadı degan indi sözler işitirge toru kile. Bu şırakta cemaat indi dürüst fikir, dürüst uyga salsak cemaat en birinci şıratta niyet degan aybirni anlarga kerak. Ol niyet quru bir uy ham fikir rewişindegine qalarga tiyiş tugul. Yani min şuşunu işler idim. Şuşunu işlesen yaxşı bolar idi. Bu cemaat ali uy ham fikir gine rewişinde kalmasın. Indi şuşu uylagan, fikirlegen aybirimizni niyetke salı ol nerse biz anın indi şuşu gamelini nindi rewişde işleýäşegin, ham niçe gitip işleýäşegi bizni. Ham indi meňa ol ninçik fayda kitireşek, ham ol meniň wagtyma, menim indi isenligime, sawlygyma ýarymy, jitemi, boldyra alammy degenden soň indi niyet kılınadyr. Ham indi şuşu oranda cemaat indi niyet kıldım, barıp çykmady degen oranda indi biz köngüllerimizge ýaňadan garyk. Bu bizden hayal, ýa-ki bir umtuluş, yani oy kişirişkine bolup kalmasın. Niyetlerimizge salınsın. Niyetlerimizge salını ol nerse, ol indi oy fikir bilen bir retten biz şuşu işni, şuşu niyetlegen, şuşu uylagan fikirlerimizni indi biz indi nindi rewişde hem nindi gamel kılıp, nişik rewişde işlenýän de tagayinlerge, anlarga bilirge tiyiş bizdir. Meselen köz aldyna ketirik, eger de biraz bizge rizik kerek eken, o tabynybızga aşarga rizik kerek eken. Biz uylasak mesela şuşa rizik bulsa idi. Şulay bit. Ol indi özünden özü almapiş halkybızda aýtkança ağzyma tyş indi bula almy. Amma lakin bende indi iň birinçi şeratda uylady. Tilegi buldu şuşa rizikni buluğun ol tiledi. Ham indi köngülibizden indi niyet kıyıqıla. Tuqtala. Min mana ertege işke baram. Şuşa işime bargaç halal rizik bilen şu halal malymny tabam, şuşa halal malym bilen şuşa halal rizigimni alıp qaytyp indi gaýleme özüme aşatam. Mana bu cemaat asylyna, tübene, jerine jetken niyet ham maksat boladyr. Amma lakin indi bir şırakta hatta niyet kılıp da, amma lakin qaydadyr indi gamelibizge kirişkende de indi cemaat ahlaki sifatlarımızny da barlarga kerek. Ol da bolsa ahlaki sifatlar qaydadyr yalqawlyk bizni basmaska tiyiş. Qaydadyr bizni nadanlyk, dürüst, naşar yoldan alıp kirip gitmeske tiyiş. Qaydadyr bizning indi şeytanyň indi türlü weswesesi bizning köngülimizni çürmeske tiyiş. Yani niyetlerimiz ol indi tügel, tagayyn, ham indi mine biz aýtkanybızça köngüllerimizde nyk bolup, urnaşyp, indi şuşa tilegibizge, şuşa niýetibizge, maksatybızga indi biz nyk bolup bararga tiyiş bizdir. Äbi babaýlarymyzyň sözlerini garasak, alaryň sözlerinde har wagt indi köz aldyna ketirsek, indi aýtsak optimizm diýip aýtyk, alga garaw. Yani sabır et olum, şükür et olum bolar, barşası da bolar, kiler. Amma lakin sabır et, şükür et, ameliňni kıl, Allah tala berýüşidir dip indi aýta turgan idiler. Ham indi bu şundan da asylda cemaat niyetlerimiz, uy fikirlerimiz bolup, indi şuşa niyetibizge salıp, indi Allah subhanahu teala dürüst, hayırlı ahlaki sifatlarımızı da kullanyp, indi yalqawlykny, qaydadyr şeytan waswasesini jeňip, qaydadyr köngül çünküligin indi jeňip, qaydadyr dürüst haýlym bilen şuşa ýolga baruda kerekdir. Mena munsa indi cemaat har bir kişiniň öz ýoludyr. Yani har bir kişi şuşa özüniň maksatyna, özüniň goýgan niýetine indi türli ýollar baran. Ham indi şuşanyň netijesine garap Allah Teala karşynda indi dünýalyk bahyty da, dünýalygybızda bolgan bahyt da, ham indi ahiretde bolajak bahytybızda şuşa niýetlerimizge nindi tyrışlyk bilen, nindi güç kuwat bilen, nindi akıl zihinlerimizni jeňip şuşa ýolga biz barabys, şuşa niýet maksatybızga erişäbiz. Mena munda bütün Allah subhanahu teala karşynda erişken ajr sawaplarybız da, erişeçek eýberlerimiz de şuşa eýberlerge beýlidir.
Indi Allah subhanahu teala indi har barşalarыбызга dürüst yaxşı niyetlerimizni berip, indi tenlerimizge, canlarımızga indi Allah teala şifa, sihatlilik, tazalık, sağlık berip, köngüllerimizge de Allah teala nıklık berip, kuvvet berip, indi Allah subhanahu teala koygan maksat, Allah teala karşında koygan maksat niyetlerimizge erişirge Allah teala nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.